Şeylemi, bolayıptır. Men olara şeydir, oğudan kitip yatar. Olar ovamda in katıp şan keptirler ol. Gelişmidi işleyelle. Hay bolyada. 600 yaz 400, Mongolia 709 yaz 300, bilan Mongolia düşündün mü? 800 yaz 600, bilan 1400 olya. Müngede goşyar 300, bulan 1300 olya. Düşündün mü? Düşünüplen. Heli, men kepterlerim şeyleri uğudun içe, özlerim gögatmanı hel oylar ediyar o. Şeyle mi? Olar katı okurdun içeyalı. Hani yür gitelle giyice alasın. Olya da. Ora, tağacı. Üç ne işli?
Hatım elinjek eltkin kepterjigim. Bar! Agamanlar! Getir. Ana. Hani? Ana çık var ya. Vay kocadı ne? Ben Selvi. Ben iyilgen turuyan. Duruşmanı keptirleme eğim veriyen. Onun oyunlarına fiil ediye. Medala! Selvi, sen okumayı öğrenir mi? Yok. Ene matam uynano. Öyde oturup elişedenim yeterlik diyeler. Sene saatçılı orna giderdin he? Ha bu. Mene hem konservatuvarda kıymetlerimi tavşırdım. Şeyle mi? Bir de jokuda kağı vardı. Meni berde iki taşla. Bir ödün okuğa gidiverecek mi? He? Senem ene matan goluna nokti. Bir ödün berdi galı verecek mi? O gal ver. Hoppa! Gülme olmasa. Sen gitsen qaytıp gelmeyecek gal olup dur. Samsızı. Hey men seni koyarım mı? Yine hava karalıp yağış çiğitmeye başladı. Leyli taşlar eda bilen saçlarını çöşledi. Beyle pikir etmenim men bu goloyda bıçaktı. Birden ağır oya vattım, ölüm hakkı. Sen hakkı. Oya vattım, yokluğumda önküzede yağar yağış. Kumçolun ağzını açar, aynamı çeker nağış. Dağ taraftan tayip gelir, yaşıl şemal, nedik şemal. Niçip oya batarsın sen, benim yokluğumda şokal. Gelir şonunu gölümüme, bir perişan halın senin. Edil şunku havayalı, fiyayalı şalın senin. Hasratım kara dendinne, garip kolup görüşüm senin. Mensiz galan bu dünyani, doğruk dey görüşüm senin. Didim şonunu ödözüme, ey yok zatların pikir neden? Hey yar taşlap gidip bormy, bu dünyadan. Selvi, bilýän men nämeler arzu edýän? Birinji kurtga torup gelemden soň ejem hakymsyz uğradyryn. Ondan keyin bir toy tutarys. Şeýle bir toy tutarys. Şeýle bir toy tutarys. Bütün owgamy toýmyza çagyrys. Goý owgamyzyň adamlary biziň şatlygymyzy bizi bilen deňçe paýlaşdynlar. Ondan men seni şehre alıp giderim. İslam okumada girersin. Bilýän ondan men seni näme arzu edýän? Hindistan aktörler artistimiz Raj Kapoor'un yoluna bilecek eğlence gitmek.
govar zulunma. Hasıl bolsunna Allah'a. Oğlum, tağaman var. Sağ bol dogancygym. Bolýa sag oturuň. Kaka, men anla yürüjek. Yürüsün, yol olsun canı ol. Barcak yerime şehirdir. Dost düşmanını saygargan. Aňrymyzdan gelýän awraýmyzy saklamak, onu goramak, onu päklik arasalygy bilen bizden soňkulara geçirmek biziň borçymyzdyr. Şoň üçinem her bir işte oýlanşykly bolgun, küýün küçäň okuň bolsun. Benim näme yerine unutmorsun da. Ay bolýar. Ay berekella, berekella oğlum. Hadi yürü hani. Sağaman var oğlum. Olcuk oğlum. Sağ bol dogancygym. Ara ben eje. Sağ ol. Sag oturuň. Sağaman var, yolumuz ak bolsun. Selvi, men okup ötüp barýan. Wagt tapsam hukman dolanaryn. Gelip bilmetemem, hukman hat ýazaryn. Sağaman var. Okuňda üstünlük arzu etýän. Atly kompozitor bolup, owamyzyň awraýyny gorum. Bolýa hoşgan. Ayu, gidýän ýeriňe mä şäherdir. O taýda owadan talip gyýlar ama watyr. Ýok Selvi, bu söýler maňa oýnadywam aýtma. Sen men üçin ýeketäksiň. Men ýüregimde başga orun ýokdur. Sen maňa hukman garaşgyn.
Şomy, onu men örmem bolýar. Ay, tanıştırdı. Onun kursdaşym akyl. Ödüm oňudy. Oğlu. Ýigidin güldür. Haýlaba beripsiň. Töweleme. Näetdiň ay muny? Gyýda da munça garaşamak. Ay käne eýlendiň ay. Beýle de okumak gom. O arasynda din jamanmalyra. Näme bollay? Näme bollay? Han ýör, daşar çykaly. Birat kelläňe dinç ber. Seni mara sowadan dem almala. Oracan, sana bir haýyşym bar. Uy, aýdy ber, başardymdan kömek edeýin. Men bir halaşan gyýdymma? Şoň ýanyna baryp gaýtmaly. Ýeködüm kyn berýän. Ýollaş bolsana. Eýşime käni görýin. Köpekden nerse? Dağı näme? Bardygymyz, gaýtdygymyz. Ýör olma. Ýör. Ay, men jinnim ol. Hem men at gowgalar. Sürünmemedene. Ana geldiler. Şşş. Salam gyýlar, jowan gyýlar. Gül ýüzli dowan gyýlar. Kän araşdyraydyk mı gyýlar? Tanışolun, aýdyr. Ora. Otur.
men çama. Yok, alsana. Bugün sen baktın atılacak günü. Şadiyan ol. Koy senin için bugün en baktlı gün olsun. Sağ ol. Men çama. Nenem içiyorum o. Bir gerek içey. Bak şu adım başına bir yedek koyanlar. Yani onu da tanıyanlar. Değerli utanır ya bakça. Ana al. Bir yere içen öyle adam öldüren o. Al. Hani yürü bakalım. Häzir gıylar aydan. Aha gıylar. Kömek edeyim de. İçip koy vereyim de. Men için çay. İçeyim sana günüme koyma. Elden bir film var diye. Ine meni oňardym. Bir wagt şeýitmen ahyry. Haytosun da bir metelikler. Şurada parayana. Otur. Otur. Aile koyma lan. Birader gelersin. Ediydim. Sen nem için men hatlarımı jogapsyz goýýan? Ýa-da sana bir zat bollumy? Janyň bir sagmy? Neminni ikimizin aramyza düşen aýraçylyk arasda pek duýgularymyzyň sowamagyna sebäp bollumy? Sen bile bolan her bir duşşygymyz gözüňimden giteni. Sen okap beren goşgulyň, aydan sözlüň, arzulyň men kulagymda entegen ýanlanyp dur. Sen nämçin men ýüregimi gaýgygynda, hasratda goýýan. Sensiz geçirýän günlerimi az görýän. Gönlüme bolmasa men hatlam jogabyna
ömür boyu garaşyp galmaly boljak ýaly. Anha bu hatym bolsa, men iň soňky edek ýazýan bolmagym mümkin. Sebäbi enem atam meni garnaşlamydyň merine durmuşa çykarjak bolýarlar. Olar men diňlän oklarym, toý gyssaly edilji. Men näme etjegimi bilemok. Hat ýazan Selbi. Oral. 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 Ha? Bu näme ýitirim oğlum? Men bagışla. Alazın näme? Bağışlamaly orda. Ýöne beýdip gaçyp bermegime bolmaz. Men sana başka bir zat aýtmak isleýän. Başka badyň gurrun etmene wagt ýok, Oral. Men sen näçe günden bäri gözläp ýörün. Nire barsam ýaňja gitdi bolaýa. Asyl sen öňümde bir oturýanmy? Oral, men sana gyssaly bir aýtmaly habarym var. Bilýän näme? Bu zatlaryň bardy. Duşuklar tanışmak yanlışlık bilmeli. Eşitýämiň? Yanlışlyk bilmeli. Menem senem yanlışlyk bilmeli. Men öz günäm boyun alýan. Ýaşlyk edip öte geçipdirin. Men wada halyan gaýdym bar. Men onu gatyga görýän. Ol maňa garaşýa. Boljak iş bolan soň beýdiýmän näme? Oral, men göwreli. Lukmana özüm görköz. Göreli. Ayu, gitýän ýeriňe mä şäherdir. O taýda owadan talip gyzlar ama badyr. Anılımızdan gelýär ağabeýni saklamak, onu goramak, onu pärlik arasaly bilen bezden soňkulara geçirmek bilen borçumuzdur. Enem atam bileýdi. Meni ýere sokar. Doğanlam näme diýer? Menin olam ýüzüne nähil bereder? Oral, men gorkýan. Hadi bir pikirlenmene vurmay versene. Bir çıkalga taparsın. Nähil çıkalga bolsun? Git, git. Men tanışlyk mamma. Benim gatga utanýan. Ol bile kömek eder. Şoňa ýanyna barady.
Bilýäňmi näme Oraljan? Durmuşa çykmadyk gyýdyň göwresindäki çağany aýyrmaklyk juda howpludyr. Sebäbi ilkinji göwrellikde gyýdyň bütünlüği durkuyut goýa. Ol gyýlykdan aýallyga geçýär. Onun bedenine köp çylşyrymly öwrülşikler bolup geçýär. Gowredäki çağany aýyrmak saglygyň üçinem köp ziýanlar. Musulmançylykda bolsa uly günädir. Gyýmaşgala şeýle ýagdaýa düşenne uzak wagtlap keselli bolup galýar. Ömürlük perdensiz galmagam mümkin. Bir pursatlyk keýpi sapanyň ýaşlyk ýelginiň netijesi görnýär hili betwagtçylyk eltýär. Asliýetimde türkmençilikde bini gatnaşyklary haram hasap edilýär. Beýle gatnaşyklaryň soňy hökman betwagtçylyk bilen otarýar. Şeýle ýagdaý ena tanyňam, howastarlarynyňam ýüzüni ýere salýar. Egerde sen oňyda öýlenmeseň, oňyda çykkansa ýagdaýa salýaň. Olaň birine durmuşa çykmaly, maşgala urmaly, ondan sagdyn nesil öňmeli. Adam Hudaý tarapyn düzülen tebiği sazlaşygy bozanna helakçylyk uçuraýar. Şoň üçinem şeýle sazlaşygy inkar etmek bolmaýar.
Dağlarda gün yaşır, gün yaşır, gün yaşır. Nefrimden aşkım coşur, gel coşur, ay coşur. Lelem sana Garaşýan, Garaşýan, Garaşýan. Ketar kaçım düdünne, düdünne, düdünne. Lelem sana Garaşýan, Garaşýan, Garaşýan. Ketar kaçım düdünne, düdünne, düdünne. Oh, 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 oh. Hey, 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 hey. La, la, Garaşýan, Garaşýan bir insana. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Alkış okap adıma, adıma, adıma. Aydın diyen şanına, şanına, şanına. Min bararım yanına, yanına, yanına. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Min bararım yanına, yanına, yanına. Ketar kaçın düdünne, düdünne, düdünne. Oh, oh. Hey, hey. Hey, hey, hey. Yol boyunu dingemen, dingemen, dingemen. Aşık aydın fadamen, fadamen, fadamen. Paraşarın sana men, sana men, sana men. Ketar kaçın düdünde, düdünne, düdünne. Paraşarın sana men, sana men, sana men. Ketar kaçın düdünde, düdünne, düdünne. Oh, oh. Oh, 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 oh. Hey, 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 hey. La, la, Garaşýan, Garaşýan deyip men sana. Ketar kaçın düdünde, düdünne, düdünne. La, la, Garaşýan, Garaşýan deyip men sana. Ketar kaçın düdünde, düdünne, düdünne. La, la, Garaşýan, Garaşýan deyip men sana. Ketar kaçın düdünde, düdünne, düdünne. La, la, Garaşýan, Garaşýan deyip men sana. Ketar kaçın düdünde, düdünne.